Dostlar salam. C++ programlama dersimizin ikincisine hoş geldiniz. Bugünkü videoda men size ekrana cout bilen yazmany görkezmekçi. İlkinci bilen Ctrl eni basyp kodlama üçin täze sahypany açaly. Soňra bolsa cout bilen kiçik bir kodlamamy ýazaly. Include IOStream using int main cout geçen evvelki ýazymy ýaly. Endi salam dünýä diýip ýazaly. We endline goýaly. Bolýar. Inni şu wagt biz kiçik kodlamamy ýazdyk. Inni kodlamamy ýazandan soň ilkinji etmeli işimiz faýla baryp save etýäs. Ýani kompýuteriň ölçüsini ýazdyrýas. Diýeli save etmek üçin adyny taýlaýas şu ýerde adyna diýeli. İkinji dersimiz bir diýeli. Bolýar şu wagt save etdi. Ini save edemizden soň ikinji etmeli adymyz F9 arkaly compile etýäs. Ne görüşüňiz ýaly hiç ýalňyşlyk ýok diýe. Hiç ýalňyşlyk ýok bolsa biz ini F10 arkaly programamyzy işledip bilýäs. Programy run edip bilýäs we F10'a basýas. Görüşüňiz ýaly gara reňktäki ekrana salam dünýä diýip ýazdyrdy. Salam dünýäni ýazdyrýan zatlaryň biri hem ýani cout'dur. Meselem cout'u ulanyp, şuňadak cout ulanyp gara ekrana ýazymy ýazdyrýar. Ýani şu cout'un esasy roly gara ekrana ýazymy ýazdyrmak. Görüşüňiz ýaly şu cout'dan soň ikisany kiçdir belgisini goýýas. Ikisany kiçdir belgisinden soň ekrana näme ýazdyrjak bolsak, şonu boşadyrnyň içine salýas we ýazýas. Meselem salam dünýä diýip ýazdyrdyk we salam dünýäni boşadyrnyň içine goýduk. Görüşüňiz ýaly şu ýerde salam dünýäni gara ekranymyza geçirdi. Inni salam dünýäden soňra ikisany kiçdir belgisini goýduk. Bu ikisany kiçdir belgisiniň manysy, ýani şu salam dünýäden soň täze bir statement gelýär diýmek manysy bar. Ýani şunu ilkinji bilen aýryp görkedeň. Aýryp täzeden F9 arkaly compile etýäs. Görüşüňiz ýaly ýalňyşlyk ýok. Inni F10 arkaly run etýäs, ýani işletýäs. Siz insertseňiz helkiden hiç ýylyk köşkük ýok ýaldyr şu wagt insert görseňiz, ýani salam dünýä, ýani helkde salam dünýä diýip bardy. Görüşüňiz ýaly ýöne salam dünýäniň aşagynda hiç bir setir ýok, ýani bölmeli setir goýmasy şuňda çykyk belgiler bar, hiç setir goýmasy. Ýöneler täzeden endline goýup görelim şu ýere. Endline goýup täzeden F9 arkaly compile etýär. Soňra F10 arkaly bolsa çykarýar. Görüşüňiz ýaly salam dünýäden soň boşluk goýupdyr. Soňra bolsa çykyk belgiler goýupdyr. Ni şu wagt özüňiziň pikir edişiňiz ýaly, ýani endline diýmek täze setire geçdimek. Görüşüňiz ýaly şu ýerde endline goýduk. Endline goýduk we bir setir boşluk goýdy. Endline diýmek öz manysynyň bilişiňiz ýaly endli bilen goýulýar we täze ýani setir guçart diýmek manysyny berýär. Meselem diýeli şu ýerde endline aýralan täze biratlar ýazaly. Cout ene goşadyrnyň içinde gomy ýagdaýlaryň diýeli de şunu işledik görelim. Şuna aýraly. Şunu işledik görelim. Birinji F9 bilen compile etýär. Soňra F10 bilen işletýäs. Salam dünýä gomy ýagdaýlaryň diýende hiç ýerem goýmandyr, boşluk hem goýmandyr. Şaýda gomy ýagdaýlarynda rahaty galdyrypdyr. Gomy
ýagdaýlary ýa harpy aldyrypdym. Täden kompile edelim. 10 ile niş edelim. Görüşüňiz ýaly hiç il yer goýmandyr şu ýerde. Salam dünýä, gowum ýagdaýlary. Hiç il yer goýmandyr we şu ýerde täden endline göreli, endline goýaly. We täden kompile edip täden niş edip görelim. Ene görüşüňiz ýaly salam dünýä gowum ýagdaýlaryň endline arkaly täze bir setre geçýär we gowum ýagdaýlaryny täze setreden ýazýar. Yine bir dat görelim. Yine bir dat ýazyň aşagda cout. Mena gowy. Fenetden. Bunu täden kompile edelim. We F10 arkaly isedip görelim. Yine de görüşüňiz ýaly täze setre geçmedi. Gowum ýagdaýlaryň diýenden soň mena gowy sen nädýän dedi. Ýöne mena gowy sen nädýän sözlemini täze setrede ýazmady. Şoň üçin ýene de şöýerde endline ulan ýaz. Endline'ın kısany kiçidir belgisini goýas we endline ulan ýaz. We täden F9 arkaly kompile etýäs. Şu ýerde ýalňyşlyk bar diýe. End tip ýapdyrdyňa endline la harp ýazmandyr. Täden kompile etýäs, görüşüňiz ýaly hiç ýalňyşlyk ýok we F10 arkaly isletýäs. Görüşüňiz ýaly mena gowy sen nädýän sözlemini täze setreden ýazdy. Indi kelam we şeýle bir pikirlemele gelen bolup biler. Häzir meselem 3 tane cout ýazdym şu ýerde. 3 tane cout ýazmaga derek, ýekece cout bilen şu sözlemleriň hemmesini ýerleşdirip bolýarmy? Diýen pikir emele gelen bolup biler kelamda. Elbetde bolýar. Onu etmek üçin näme etýäs? Meselem bu ýokardakylar pozmaly täden bir cout bilen şonu etip görelim. Ýazalyň cout diýeli C++ näme diýär? Şöýerden ünni şunu ýazamyzdan soň C++ näme diýen ýazamyzdan soň ikisany täden kiçidir belgisini goýýas we kiçidir belgisinden soň ýende boşadyrny açýas we inniki setrirdäki ýa-da inniki ýazak sözlemleri şo täden ýazýas. Diýeli senin ýazýan kodlamalarny näme diýen? Programlaşdyrýan. Senin ýazan kodlamalaryny programlaşdyrýan. Ni şerde nokta tur goýup şunu täden kompile edip göreli. F9 arkaly kompile etýäs. Ine görüşüňiz ýaly hiç ýalňyşlyk görkezdenok. F10 arkaly işletýäs. Mena gowy sen nädýän? Görüşüňiz ýaly şu aýdy. Mena gowy sen nädýän diýen soň hiç endline goýmadygymy sebäpli C++ näme diýen diýip ýazýar. Görmän şunu aşagyndan ýazyrýar. Sebäbi şu ýerde endline goýmadygymy sebäpli. Senin ýazan kodlamalaryny programlaşdyrýan ýa. Ni şunu täden ýende barlak görelim we strike endline goýup barlak görelim we ýene de strike endline goýalim meselem goýup görelim näkil bolýarka. Ne strike arasyna endline goýýas. Bir coutdy arasyna iki sözlemiň arasyna endline goýýas we görüşüňiz ýaly F9 arkaly kompile etýäs. Görüşüňiz ýaly hiç errorlar ýok, hiç ýalňyşlyk ýok. F10 arkaly isletýäs. Ine cout'y ýekece cout bilen başga datlar ýazardyk. Görüşüňiz ýaly. Ine şu ýerde C++ näme etýän diýe endline gören ýerine aşağı setre geçýär. Görýän bolsaňyz C++ näme diýen? Şeýle endline gören ýerine aşağı setre geçýär.
senin yazan kodlamalarını programlaşdyrýan we ştaýda nokodlatyr arkaly uçarýar. Yani inni nokodlatyryň näme rol oýnaýanyny aýtmakçy, aýdyp geçmek ştaýda. Yani C++ programy nokodlatyr, yani şu nokodlatyr belgisini görenden soň, yani şu ada cout bilen başlaýar. Meselem şu taýdan gurulma berip başlaýar. Cout bilen başlaýar. Ştaýda gelýär şunu, cout başlatýar, gelýär. Endline'dan soň şöyle nokodlatyr görýär. Nokodlatyr görenden soň şu cout statementini ştaýda soňlandyrýar. Yani ştaýdan gelýär. Nokodlatyr görýänçe dowam etdi ýöne nokodlatyr gören ýagdaýyny ştaýda cout statementini ştaýda soňlandyrýar. We täze geçip beýlek cout statementler bilen iş taşyp başlaýar. Ştaýda cout bu ýagdaýlaryň gelýär nokodlatyr üçin gelýär daýanam. Ştaýda şu cout statementini soňlandyrýar. Ya bolmasa häzir ştaýdan barlak görelim. Cout gelýär. Ştaýda hiç nokodlatyr ýok, bu sebäpli ýende dowam edip gitýär. Ýende dowam edip gitýär we şu cout statementini dowam etdirýär. Hiç bitordan o. Sebäbi şu ýerde bizde hiç nokodlatyr goýmadyk. We beýleki sözleme başlaýar. Gelýär şu başladyrnakdan soň gelýän nokodlatyr belgisini gawat delýär we aşagdaky coutumuzy soňlandyrýar. We programany soňlandyrýar. Görüşmek ýaly. Inni ýokardaky şu datlar hakynda birazjyk aýdyp geçmekçi. C++'da ählik programlarda, ählik kodlamalarda diýilen ýaly ulanylýar. Men size berjek maslahatym şunu ýa tutun, başga ýa etmän, şunu ýa tutun. Yani ýa tutun diýemde 2 tane program, 2 tane kodlama ýazanlar soň automat beýniňizde galýar. Şoň üçin şu datlary ýa tutun, sebäbi ählik programlarda ulanylýar. Bu meselem aşagdaky program biziň esasy ünsberýän zadymyz şu 2 tane goşadyrnaň arasyndaky zatlary üntmeýinden soň gelen 2 tane goşadyrnak diýende 2 tane bracket, 2 tane ýay, 2 tane ýaýyň arasyndaky gelýän zatlar esasy, şu zatlar biziň esasy ünsünde çekmen zatlar. Biz esasy eretýän zatlarymyz şu 2 tane ýaýyň arasyndaky zatlar. Yani biziň ýazjak bolan programlarymyz häzirki ýazjak bolan programlarymyz, yani şu 2 tane ýaýyň arasyndaky programlarymyz. 2 tane ýaýyň arasyndaky kodlamalar öňsürýär esasan. Başka aýtmaga näme galy? Indi ştaýda size şunu görkezeyim. Yani C++ näme diýen? Bilam näde senin ýazan kodlamalaryňy programlaşdyrýan diýe. Indi meselem bir coutda 3 tane sözden bulanıp bilýärmi, şonam görelim. 2 tane goşadyrnakdan soňra kiçdir belgisini goýýar 2 tane. We ýazýar. Ýende goşadyrnak açyp bolýaly. Üstünde onda sana. Onda sana. Şu ýerde täden ýene kiçdir belgisini alýar. We endline goýýar. Hatta orta endline geregende şu ýere. Göreli bolýar. Häzir şunu kompile edip işledimizde meselem senin ýazýan kodlamalaryny programlaşdyrýan diýip aşağı geçmez. Görelin geçmeýändiň sebäbi hiç endline goýmadyk, endline goýmadyk şu ýerde. Häzir F9 arkaly kompile edeli. Görçüňizden hiç ýangyşlyk ýok. F10 arkaly orta işletýär. Näçimali senin ýazýan kodlamalaryny programlaşdyrýan. Hiç ýere goýmady. Yani täze setrede geçmedi. Çünkü 3 tane hiç ýyllar etmedik biz. Yine burada görelim şu yerde. Mesela bir yer koyalım ştaýda. Birim ştaýda birazcık yer koyalım. Space bas bir yer koyalım. Bu täden compile edip F10'a geçelim. Görüşmek ýaly. Şu yerde 2 tane harp ýazarlyk yer koydy.
Çünkü şuayda space'i basıp mesela men şeyde durupda. Men şu L'Oreal'da durdu we şuadaki space'i basıp biraz geri koydum. Şuayda aslında şeyde durdu. Birinci hisseden wagtymyzda şeyde durdu we bir gerek space'i bastımda biraz geri koydum arasına. Nitaden F9 bilen compile etýäs. F10'dan isletýäs we şuayda 2 sany harf ýazarlyk geri koydy. Aslında bize geregi bu däl. Bize geregi täzetre geçip şu jogaby bermegi. Yani onu etmek üçin näme etýäs? Şu 2 sany kiçire belgisinden soň endline'y goýýas we ýene de 2 sany kiçire belgisini goýýas. Bärde näme üçin 2 sany kiçire belgisini goýýas diýip pikir, yani soralar baý bilen gelenler. Onu şeýle düşündireýin. Şu 2 sany kiçire belgisini goýmamyň sebäbi cout'dy. Yani cout statement'ynda şu kiçire belgisinden soň endline'dan üýtgeşik bir statement gelýär diýmek manysyny berýär. Mesela müşahede koşadırların içinde gara renkli ekrana yazdıracak zattan bu da yöne bu endline ya da not endline demandif endline ya da not bu dinle şu koşadırların içinde ekler ya şoň üçin şu iki sany kiçidir belgisi täze bir statement'in geleceğinden habar berýär. F9 arkaly compile etýäs, F10 arkaly isletýäs we görüşüňiz ýaly senin ýazýan kodlamalarını programlaşdyrýan diýe şu taýda şeýle şunu ýazýar we bolýala üstünni onda saňa diýe we yani ony täzetirden başlap ýazpaşlaýar. Indi aýtmak zadymyz barmy? Bugünkü sapakda, bugünkü videoda aýtjak gatnaşmalardan ibaret. Eger-de düşündürşümde käbir problemler bar bolsa, aşağıdaky tefsir ýazylýan ýere tefsirlerini ýazyp bilersiňiz we şuňky video desli hiç yani sorularmy bar bolsa, şu sorularmy hem aşağıdaky tefsir ýazylýan ýere ýazyp bilersiňiz, başardığımdan jogaplamaga çalışar. Ya bolmasa aşağıda mail adresim goýar, şu mail adresi bilen maňa kontakt edip bilersiňiz. Indi videoda görüşýänçe hoşça bolun.